Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdys. Baqy tarap yurdumuzdaqy täzelikler we habarlary tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuň garaşdys. Baqy tarap Türkmenistan döwletimizde mukaddes Gurban bayramynyň ilkinji güni. Bayramyny gutly bolsun hormatly adamlar. Bütün musulman dünýäsinde bellenýän bu bayramçylyk edid yurdumuzda hormatly prezidentimiň fermany bilen bellenip geçilýär. Din jarşda bellenýän bayramçylyk günlerini dürli aýdym saly dawarlar geçirilip, bereketli türkmen ojaklaryny, milli tagamlar taýýarlanýar. Maşgala awadançylygy, il agdyberligi, ýurt asudalygy, arkadaly serdarymyň tutumly işleriniň mundan beýlägem rawaç bolmagy dile gedilip, sadakalar berilýär. Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir waryň dergähine kabul bolsun edid diýleşler. Bayramyňyz gutly bolsun. Gepleşmediň başynda Türkmenistanyň prezidentini gol çeken resminamalar bilen tanış edýäs. Anymrat hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň fermany, döwletgelli Meretgelliýewич Anymradowy, Daşowut welaýatynyň bollumsaz etrawynyňky äkim wezipetini bellemeli. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Daşowut welaýatynyň bollumsaz etrawynyňky äkiminiň ornunmasary Gurban Nurdy Bayram Durdiýew, Daşowut welaýatynyň bollumsaz etrawynyňky äkiminiň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirmekden boşadyldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Argentina Respublikasynyň prezidenti Alberto Fernandez we ýurdun ähli halkyna Argentina Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibetli ýürekden gutlawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Döwlet başlarymyz şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Alberto Fernandez tüýsürekden berkjan saglyk we bagtyarlyk Argentina Respublikasynyň halkyna bolsa parahatçylyk, awadançylyk hemde rowaçlyk arzuw etdi. Ýene bolsa hormatly prezidentimiň adyna Gurban bayramyna münasibetli gelen gutlawlar bilen tanış edýäs. Häzirki tanıştyrjak gutlawmyzda şeýle diýilýär. Onuň arhiderati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurban Gulewич, siz hemde siziň üstüňiz bilen doganlyk türkmen halkyny islam dünýäsiniň esasy bayramlarynyň biri, ruhy bütünligi, jewsli we asylly maksatlary özüne jemleýän mukaddes Gurban bayramy münasibetli tüýsürekden utlaýan. Nurany bayramçylykda sizde berkjan saglyk, bagyt, jogapkärli döwlet işiňizde üstünlikleri Türkmenistanyň doganlyk halkyna bolsa parahatçylyk hemde awadançylyk arzuw edýän. Ilham Aliýew, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti. Bu utlawda şeýle sözler bar. Onuň arhiderati Türkmenistanyň prezidenti Jenab Serdar Berdimuhammedow. Siziň arhideratiňizde mukaddes Gurban bayramy münasibetli tüýsürekden gutlawlarymy we iň gowy arzuwlarymy ýollamaga şatdyryn. Siziň arhideratiňizde beýik bir wardan berkjan saglyk we bagyt, dostlukly ýurduňyzda we halkyňyzda rızgal, bereket we awadançylyk, ýakly musulman ümmatyna bolsa ösüş hemde rowaçlyk dilek edýän. Muhammed Yunus Almanfi, Libyanyň prezident geňeşiniň başlygy. Şuň Ministrler Kabinetiniň şu ýylyň 6 aýyna ýerine ýetirilen işleriň netijelerini başlanyp geçirilen meclisinde hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek uğurlaryny kesgitlemek boýunça maslahatlar geçirildi. Olaryň dowamyny ýurdumyzda durmuş ykdysadyň okunly ösdürmeň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Hemde pudoklaryň we degişli didimleriň öňüne goýulan wezipeleri ýerine ýetirmek uğurlary kesgitlenildi. Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyň Ministrler Kabinetiniň giňişleýän mejlisinde büdüdümiň öňüne goýan wezipelerini ýerine ýetirmek meseleleri boýunça pikirleşmeler boldy. Şundan Milli Geňeşiň halk maslahatynyň işini döwrüň ruhyna laýyk derejede kämilleşdirmek, oňa dünýäniň ösen tejribesini ornaşdyrmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýän barada aýdyldy. Şeýlede ýurdumyzda kanunçylyk işini ýygydaly kämilleşdirmek, bu orada bar bolan oňun tejribeleri işiň öwrenmek hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösürmek häzirki döwrüň möhüm wezipesi hökmünde kesitlendi. Şeýlelikde halk maslahatynyň agzalary hormatly prezidentimiň parasatly ýol başlygyna durmuşa geçirilýän döwlet syýasatynyň ähmiýetini açyp görkezmek ornuna giň meşhurly işler alyp barýarlar.
Munyň özi döwlet adam üçin diýen şigary baş ýörelgedin ýan fiýatatyň halkamyň durmuşyna möhüm orny eýleýän ýynyň aýdyň beýany bolup durýar. Milli Geňeşiň mejlisiniň ýol başlarynyň hem de deputatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda ýurdumyň kanunçylygyny ýumundan meýlekde ösdürmek hem de kämilleşdirmek boýunça döwlet başlary tarapyndan kefitlenen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meseleler boýunça pikirleşmeler boldy. Maslahatyň dowamyna edilen çykyşlarda garaşsyz hemişelik bir tarap Türkmenistanyň demokratik, hukuk we dünýäwi esaslarynyň berkidilmegine, ykdysadyň ýokary ösüş depinleriniň üpjün edilmegine, halkymyň durmuş derejesiniň ýokarlanmagyna gönükdirilen giň şöyle özgertmeleriň kanunçylyk dünýäde berkitmek bilen baglanyşly meselelere üns berli. Bellen şäherli ýurdumyň syýasy ulgamyny ýumundan meýlekde gowlandyrmak hem de ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak hem de putulandyrmak boýunça zerur tagallalar edilýär. Bu bolsa ýurdumyň ähli ugurlary boýunça sağlaşly ösüşiniň Türkmenistanyň demokratik esaslarynyň berkidilmeginiň möhüm şertini emele getirýär. Şunna jemgyýetçilik guramalary hem de beýleki ugurdaş düzümler bilen bilelikde ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmeti bolan çözgütleriň many mazmunyny hem de ähmetini giňden wagt etmek meselelerini ähmet berliýär. Munyň özi halkamyň döwlet syýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegine münasip goşan goşmaklaryna hem de adamlaryň syýasy taýdan düşünjeliginiň ýokarlanmagyna zerur ugur hasaplanýar. Daşary işler ministerleriňe geçirilen maslahatda bir tarap Türkmenistanyň daşary syýasatynyň ileri tutulýan ugurlar boýunça hormatly prezidentimiň öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmek bilen baglanyşly meseleleri garaldy. Bellen şäherli ýurdumyzda döwletara derejesinde hyzmatdaşlygy ýygrigdäli ösdürmek arkaly köp taraply görnüşde ýoly goýulan netijeli gatnaşyklaryň ösdürmegine möhüm ähmet berilýär. Häzirki döwürde garaşsyz bir tarap Türkmenistan hormatly prezidentimiz arka dagly serdarlaryň parasatly ýol başlygyna durly ugurlar aýratynda ekologiýa wagtda oňyn başlangyçlary öňe sürýär. Şunna da şaryatly hyzmatdaşlar bilen netijeli gatnaşyklaryň işçileşdirilmegine zerur üns berilýär. Şeýle-de maslahatda döwlet başlanmadan milli ulug logistika, ýanyş energetika tebigaty goramak hem de ekologiýa diplomatiýany nazara alyp, awraýly halkara guramalary hem de sewit üdümleri bilen hyzmatdaşlygy üstünmek boýunça öňde goýan wezipeleri ýerine ýetirmegiň ugurlary kesitlenýär. Hadaryaqa döwletleri bilen bolşýaly, garaşy döwletimiz Aziýa ýuwaş umman sewitiniň, Amerikanyň we Ýewropanyň ýurtlary bilen syýasy diplomatik, sewda ykdysady hem de medeni insan perwer ugurlary boýunça hyzmatdaşlygy mundan meýlekde giňetmek möhüm wezipe hukmyny bellenildi. Şunna ýurdumyň syýasy diplomatik edaralaryna möhüm ornuň değişikligini atarly. Maslahatda çykyş edenler öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmek ugruna zerur tagallalary gaýgyramajakdyklaryny ananyrdylar. Ministerler Kabinetiniň ýanynaky ulug we kommunikasiýalar agentliginiň ýol başlarynyň we hünärmenlerdir işgärleriniň gatnaşmaklaryna geçirilen maslahatda ulgamda anyp bolýan işleriň netijeliginiň ýokarlandyrylmagynyň milli ykdysadyýetimiziň guwatlanmagyna bolşýaly, halkara hyzmatdaşlygyň işleňleşdirilmegine de ähmetligi bellenildi. Maslahatda hormatly prezidentimiň Merkezi Aziýanyň we Ýewropanyň satyrlygyna amatly ýerleşen Türkmenistanyň uluglaryň ähli görnüşlerini ösdürmek üçin bary bolan mümkinçilikleri netijeli peýdalanmak, ulug kommunikasiýa agentliginiň kärhanalarynyň mali ykdysady ýagdaýyny hem de önümçilik gojulyk işini ýygrigdäli seljermek arkaly ulug aratnaşyk ulgamlarynyň bökdünsiz işini üpjün etmek hem de beýleki ugurlar boýunça öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmegiň ugurlary kesitlenýär. Bellen şäherli Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösdürmegiň maksatnamasyny öz wagtynda durmuşa geçirmek, ýurdumyzda sany ykdysadyýety ösdürmek, awtomobil uluglary bilen daşalýan ýükleriň möçberlerini artdyrmak hem de ýurdumyň şäherinden geçýän üssaçyr geçilgileri ösdürmek bilen baglanyşly meseleler häzirki döwrüň wajyp ugurlar hökmüne kesitlenýär. Şunda bu orada bary bolan wezipeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine möhüm ähmet berilýär. Demirgada günorta ugurlary boýunça ýük daşalýan Gadagistan, Türkmenistan, Eýran demir ýolunyň netijeli ulanylmagy arkaly ýakyn günnogaryň günorta hem de günorta Aziýa ýurtlaryna eksport edilýän haritlaryň möçberlerini artdyrmak ugruna zerur tagallalaryň edilmegi barada aýdyldy. Munyň özi garaşsyz bir tarap Türkmenistanyň ulug üssaçyr geçiligi hökmündäki ornunyň berkidilmegini hem de ýurdumyň halkara giňişligindäki awraýanyň belende galmagyny üpjün eder. Umumman geçirilen maslahatlarda Ministerler Kabinetiniň ýurdumyzda 2022-nji ýylyň 6 aýynda ýerine ýetirilen işleriň netijelerine başlanyp geçirilen mejlisinde hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzyň öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmek bilen baglanyşly meseleleriň härki döwrüň möhüm wezipeleriniň hatyryna görkezildi.
Yaňy gepleşimizin başynda da aýdyşmy diýäli türkmen ilini aýratyn dawara uly ruh wenetlik bilen bellenýän Gurban bayramy ýurdumyzyň ähli kunjoktoryny gursap aldy. Bu bayramyň aýdym saly dawarlar şadlyk şowkuny bilen utgaşmagy mukaddes senäniň ähmiýetini artdyrdy. Agdybirliň ruh wenetlik hemde insan perwerliň bayramy bolan bu senäniň hormatyna gurbanlyk sadakalar berilýär. Arka dağlı serdarımızın yol başçılığında ötüşlerin benentliklerini tarap ınamlı qadam uryan yurdumuzun ähli mescitlerinde insan perwerliğin asıllı yörelgelerini davaralandyrýan Gurban bayramı münasibetli ayit namazlary kolly. Munyň özi asyrlaryň dowamında şöhratly pederlerimizin ihlasyndan kemal tapan ýaşy desturlaryň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe münasip derejede dowam etdirilýändiginiň nowatdaky beýany öwrüli. Hormatly prezidentimizin garaşly hemiçelik beýtarap Türkmenistanyň ähli halkyna Gurban bayramy münasibetli iýeren gutlawyny bellenşi ýaly. Awadan we bagtyar durmuşda ýaşaýan her bir maşgalada bereketli taşaklar giňden ýadylyp, bayramçylyk tagamlar taýýarlanyp, hemde gurbanlyk sadakalary berilip, paragaçylyk we dostluk ýörelerine ıgrary edip watanymyzyň mundan beýlekde gülläp etmeginiň hatiratyna ýaşy doga dileleri dilýär we birek-birege mähirli arzuwlar aýdylýar. Merdany halkymyzyň täher bilen ýurdumyzyň dürli kunjoklarynda bina edilen ajaýyp mescitlere ýygnanyp, agdybirlikde mukaddes bayramy hormatyny namaz okamoklary we ýurdumyzyň awadançylygyny, halkymyzyň bagtyarlygyny, arka dağly serdarymyzyň ýol başçylygynda ýurdumyzda amal bolýan beýik işleriň rowaç bolmagyny dile getdiler. Munyň özi taryhyň dowamında döredilen we dünýä nutgalyk milli ýörelgeleriň häzirki döwrüň ruhuny kwap derejede ösdürilýändiginiň hemde dowamata atyrylýandygynyň aýdyň beýanydyr. İnsan perwerliğin asıllı yörelerinin mukaddes senesi hasaplanyan Gurban bayramynyň ilkinji güni paýtagtymyz Aşgabatda uly dawaralary ýatda galyjy portretlara beslendi. Hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başçylygynda şöhratly pederlerimiziň asyrlaryň dowamında döreden milli gymmatlykları, ýaşy desturlary häzirki döwürde üstünlük gösterilýär. Munyň özi türkmen halkynyň döreden we dünýä nutgalyk milli gymmatlyklarynyň ähli döwürler üçin ähmiýetlidiginiň nowatdaky beýanydyr. Paýtagtymyzyň dürli kunjoklarynda esas şäherler bolsa Türkmenistanyň döwlet sirkiniň öňdäki meýdançada Gurban bayramy münasibetli bayramçylyk konsertleri guruldy. Munyň özi halkyň arka dağly zamanaty ýylynda köp asyrlyk milli däpleriň döwrüň ruhuny kwap derejede ösdürilýändigini aňladýar. Gurban bayramynyň dawaralarynyň aýdym saly çykyşlary bilen utgaşmagy mukaddes senäniň ähmiýetini hasda belende göterýär. Ýurdumyzyň medeniýet sunugy işgärleri öýleriniň belin turuha beslenen aýdym saýlary, joşuny çykyşlary bilen giňden bellenilýän Gurban bayraminyň dawarasyny we ähmiýetini artdyrdylar. Mukaddes senäniň many mazmunyny hasda baýlaşdyrýan aýdym saly we tansly çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň belin turuhyny açyp görkezdi. Ak bermere beslenen paýtagtymyz Aşgabat şäherinde mukaddes bayramy münasibetli geçirilen dawaralara gatnaşanlar häzirki döwürde ýurdumyzda milli ýöregeleriň ösdürilmegi, halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy we türkmen halkynyň döreden milli gymmatlyklaryň dawaralanyny ugrunda ýygderli alady diýany üçin arka dağly serdarymyzda tüýs ýürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýle konsertler ýurdumyzda geçirilen giň gerimli şäherleriň ähmiýetini hasda belende göterýär. Olar dörejülükli ähmiýetiň we ilhamyň hakyky beýany öwrülip Türkmenistanlary jewitleşdirýär. Bu ajaýyp aýdym saly dawaralary arka dağly serdarymyzyň ýol başçylygynda ýygdyry durmuşa geçirilýän we durmuş ulgamyny nazarlaýan döwlet siýasatynyň halkymyzyň awadan durmuşynyň hasda berkidilmegini gönükdirilýändiginiň nowatdaky subutnamasydyr. Gurban bayramy münasibetli gurulan konsertlerde halk aýdym sallarynyň, estradaçylarynyň çykyşlarynyň, folklor toporlarynyň öz bolşun tantlary we äşileriň değişme sahnalary bilen utgaşmagy gurulýan medeni şäheriniň maksatnamasynyň döwrwap derejede taýýarlanmagyna hemme taraply esasda çemeleşilendigini aňladýar. Munyň özi ýurdumyzyň we halkymyzyň durmuşynda möhüm ähmiýetli bolan şany seneleriň, olar münasibetli gurulýan medeni köpçülikden şäherleriň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpsüne edilýändigini aňladýar. Tunuň dostatlarynyň mehriban watanymyzy, hormatly prezidentimizin ýol başçylygynda gadanlayan üstünlükleri, tebigat gözelligini we pek söýgüni wasp edýän aýdym saýlary dawara gatnaşyklaryň ruhuny belinde göterdi. Aýdym saýly çykyşlaryň ýatda galyjy täsirli portretlary beslenmegi dawaranyň döwrüň ruhuny kwap derejede gurulýandygyny görkezýär. Munyň özi häzirki döwürde ýurdumyzda şany seneleriň döwrwap derejede gurulmagy ugrunda döwlet tarapyndan möhüm ähmiýet berilýändiginiň aýdyň netijesidir. Mukaddes Gurban bayramy münasibetli gurulýan dawaralar giza samaçyly dowam etdi.
Gurban bayramynyň 1-nji gününde Ahal welaýatynyň Täze Döwrwap idare etiş merkezine gurbanlyk sadakaty berildi. Ahal welaýatynyň Täze Döwrwap idare etiş merkeziniň guruluşynyň batly depkinlerde dowam edýän ýerine geçirilen gurbanlyk sadakatyna gatnaşanlar, ähli ugurlarda zähmet çeken adamlaryň önürjülükli zähmetiniň, oňoýly din jalçynyň üpçün edilmegi, şeýle hem ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly teneleri içen gatnaşmagy uğruna döwlet derejesine alady edilýändigini aýratyn nyktadylar. Gurbanlyk sadakatynyň dowamynda haza arkadagymyň başlangyjy bilen biniat bolan we arkadagly terdarmyň tagallaty netijesinde dowam edýän asylly ýörelgeler, döredilýän eşretler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden hoşarlyk söýler aýdyldy we bu ýerde haza arkadagymyň kimde arkadagly haza terdarmyň tutumly işleriniň rowaç bolmagy dile edildi. Bu ýerde geçirilen aýdym taýdanly çykyşlar Gurban bayramynyň ähmiýetini hasa belende götürdi. Öýleriniň belen dowally aýdym taýdanlary bilen watanymyň okgunly ötüşini, halkymyň bagtyarlygyny we hormatly prezidentimiň ýol amala asyrlayan asylly işler wasp eden sunugy saatlary bu ýerde guralan dawara öz bolşly bayramçylyk öwüşüne saýdylar. Muňa özi ýurdumyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaň, mukaddes seneleň uly dawaralara, ýatda gazy pursatlara betlenýändiginiň nowatdaky beýanyny görüli. Şuun ýurdumyň ähli welaýatlaryny ahlak we ruh päkliň, birek-birek ysnyşmaň, insanperwerliň we sahawatlyň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramy uly tutumlary bilen badal galdy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne agdy berligi, tämiýetligi, hoşniýetligi ýurlan mukaddes Gurban bayramynyň ilkinji güni ýurdumyň ähli welaýatlaryna uludan toýlandy. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne halkyň arkadaly zamanasy ýylyna insanperwerligiň, hoşniýetligiň, ruhy päkligiň bayramy bolan mukaddes Gurban bayramynyň ilkinji günini Ahal welaýatynyň bagtyar ýaşaýjylary ýokary ruh bilenlikde garşyladylar. Gurban bayramynyň ilkinji güni welaýatyň Göktepe etrawynyň Göktepe meçidine bayram namazynyň okulmagy bilen başlandy. Bayramçylyk dawarlary welaýatyň ähli şäherdir etraplaryna hasam belentden tutuldy. Ýani o şäherdäki merkezi ýylgakda guralan Gurban bayramynyň giň öwrümli dawarasy köp adamly boldy. Bu ýerdäki agoýlar bayramçylyga öz bolşly bedeg berdi. Türkmeniň gadymdan gelýän datly milli tagamlary toý saçaklaryny bededi. Kalplar bayramçylyk ruhyny beslenen toýly wasly bagtyar ýyleşler bilen bugünkü ýürek buýsunçyny, şatlygyny hiç bir zat bilen deňärýär bolmady. Bu ýerde dawara gatnaşyjylar goloýdan daşdan gelen bagtyar raýatlar birek-birege mukaddes Gurban bayramy bilen gyzygyny utlap, gurbanlyk sadakalarynyň kabul bolmagyny dile getdiler. Güneşli diýarymyzda has gadymdan gelýän toý bayramlary, däpdesturlary döwlet derejesinde toýlamaga dördülýän mümkinçilikler üçin arkadaly serdarymyza müň kerem alkyş dillerini aýdyp dogaý dileler edildi. Halkymyň gadymdan gelýän däpdesturlarymyň döwrümüň bagtyarlyk ruhy bilen giň ýerimde dawarlanmagy köňülleri rowşunlyk çaýdy. Dawranyň dowamyna ýurdumyzda sunut ustalarynyň çykyşlaryna giň ýermerli. Sunutyň muşdoklarynyň belent hujugy we joşgun bilen ýerine ýetiren aýdym sallaryna tansaryna garaşdy we baky tarap watanymyň hormatly prezidentimiň beýik özgörtmeleriniň tebigat gözelliginiň waspy belentden ýetirli. Dawarda ustalyk bilen ýerine ýetirilen folklor çykyşlaryny bolsa ýyl günümiziň mukaddes Gurban bayramy bilen baglanşykly has gadymdan gelýän däpdesturlary, edim gylymlary, çeper keşipleri üstü bilen hasam täsirli janlanyrly. Gurban bayramynyň ilkinji güni Balkyn vilayet merkezindäki baş meçit köp adamly boldy. Bu ýerde ýer bilen bayram namazy okuldy. Adamlar birek-birege mukaddes Gurban bayram bilen mehirli gutladylar. Asuda hem parahat durmuşymyz üçin, ata-baba däpdesturlarymyzy berja etmäge beren dolu mümkinçilik üçin hormatly prezident we uzak ýaş berkcan salyk rowaşyk arzu etdiler. Gurban bayramynyň şanyna Balkyn Awad şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bedelen meýdançyda geçirilen aýdym saatly dawara ýokary ruh bilenligi beslendi. Bayramçylyk şäheriniň başy dawaraly toý ýürüýüşi bilen başlandy. Bayramçylyk ýürüýüşiniň bütün dowamyny döwrewap aýdym saatlaň ajaýyp owazlar gurşawaly. Bayramçylyk dawrasynyň geçen ýerine gurulan hiňýelikliň töwereklerini jemlenen adamlyň ýüzlerindäki şatlyk alamatlary olaň ýurt başlygymyzda hoşallyklarynyň, ata watanymyzda buýsunçlarynyň aýdyň beýanyny görülip, bayramçylyk dawrasyny welaýatyň medeniýet we sunugy saatlarynyň giň öwrümli çykyşlaryna uly orun berilip, zekinli başlaň, estrada aýdymçylaň, ýaş ýerine ýetirjileň, tansyemde dörejlik toparlarynyň milli bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlary Gurban bayramynyň ähmiýetini özünde jemledip, dawarda Gurban bayramynyň berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň arkadaly serdarymyzyň il ýurt behwetli, dünýä ähmiýetli beýik ýeşleriniň wasfy belentden ýetirildi. Aydın sağda beslenen davaran dowamyny oňa gatnaşyjylar dürli önümleň we amala haşam sunugatynyň muzey gymmatlyklarynyň sergileri bilen hem tanışdylar.
Halkın arkadagly zamanaty ýerine ýurdumyň ähli ýerine bolşýaly päkligiň, hoş niýetdiligiň, jebitligiň kimde dostogonlygyň bayramy bolan Mukaddes Gurban bayramy Daşy dolaýtyna da ýokary ruhlenlikde bellenip geçildi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne asyrlyň dowamyna ardylanyp bellenýän Gurban bayramynyň 1-nji güniň welaýat derejesindäki bayramçylyk şäherleri Daşow şäheriniň türkmeniň Agoýy binatynyň ajaýyp meýdançatyna giňden ýaýwanlandyrly. Bayramçylygyň geçen ýerine döredilen gözel görnüşlerde sözüň doly manasyna Mukaddes Gurban bayramynyň bellenişiniň däpli sorlary öz beýan tapdy. Milli däplen häzirki döwrümiň täze öwüşgünleri bilen baýlaşdyrylmagy göňüller galkynlardy. Davrada welaýatyň medeniýet we sunat işgärleriniň giň öwrümli çykyşlaryna uly orun berildi. Wehinle bagşylan estrada aýdymçylarynyň ýaş ýerine ýetirjilen tans hemde halk dörüjülük toparlarynyň şany sene münasibetli taýýarlan çykyşlary Gurban bayramynyň joşgyny ödüne jemledi. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň belent ruhy her bir çykyş üçin häsiýetli boldy. Eýtilmeýän joşgyny betlenen şeýle ajaýyp fırsatlar bayramçylygyň geçen ýerine gurnalan ýyllyklerde ýaşlaň bad alyp uçmaklary bilen utgaşyp gitdi. Bu ýerde dürli sergiler guraldy. Olarda adygy önümleri, muzey gymmatlyklary, halkyň dürli döwürlerdäki taryhyny şöklendirýän görnüşler, milli däpde surlarymyň ýerine ýetirilişini beýan edýän şäherler, ilişleriniň, dokma önümleriniň görnüşleri hemmelen ünsüni öňüne çekdi. Agoýlan görkany hatarlary türkmen toýlarynyň gadymy görnüşlerini häzirki berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ajaýyp däpde surlary bilen munasabat utgaşdyrdy. Bu ýerde welaýatyň medeniýet işgärleriniň tansy we halk dörüjülük toparlarynyň şu sene münasibetli taýýarlanýyşlary giňden ýaýwanlandyrly. Soňra bu ýerde turgunlyň we sport söýüjleriň gatnaşmagyna görkezme çykyşlary ýaýwanlandyrly. Dürli sport ýarşlary guraldy. Qadym Lewawyň Owodar şäherlerini Mukaddes Gurban bayramyna bagşlanan dawralar seher bilen badargally. Gurban bayramy münasibetli esasy dawra türkmeniň Agoýy binasynyň öňünde geçirilip, türkmeniň agoýlarynyň hatary Gurban bayramy bilen baglanyşykly milli däpde surlar, medeniýet we sungat işgärleriniň bu bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlary toý meýdanyna aýratyn bezek berdi. Bu ýerde gelin gyýdyň çeperi elişleri bilen baglanyşykly we türkmen halkymyzyň toýlar tutmakda aýratynlyklaryny şöklendirýän aýdym sadly çykyşlar giňden ýaýwanlandyrlyp, ýaş suratkeşliň dörüjülük pursatlary we olaň çeken suratlarynyň sergileri bayramçylyk öwüşgünniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de bu ýerde bagşy sadanylaň çykyşlary ýaýwanlandyrylyp, Babaday hanymyzyň pek zähmeti bilen kemale getirilýän Gökbag çekinleriniň, Deserhanymyzyň bezek bolan çörek we çörek önümleriniň sergileri gurnalyp, ata-baba däplerine belin sarpa goýýan, döwrümizin we geleceğimizin guwanjy bolan ýaşar Gurban bayramynyň esasy bezek we däp bolan hiňýiliklerde uçdular. Şeýle-de bu ýerde hatarara toý gazanlar atyrlyp, türkmen halkymyzyň bereketli toý saçaklarynyň bezegi bolan milli tagamlaryň taýýarlanylmagy hemde dawaranyň mehmanlaryna hödür edilmegi, milli mirasymyza we däplimize goýulan sarpanyň aýdyň beýandy gurulyp, bayramçylyk dawrasynyň geçen ýerine türkmen halkymyzyň taryhy çuňluklaryna uzak edýän milli senetçilik sungatlaryny şöklendirýän sergilerim çäreniň tesirligini hasym artdyrdyp, dawaranyň geçirilýän ýerine dürli sport oýunlary giňden ýaýwanlanyrly. Dawarda ýanglanan göwün götörjü aýdymsazlar bayramçylyk ruhyny hasym belin dagallyrdyp, ýanglanan aýdymlarda bagtly döwrü peşgeş beren, il güni halky hakyndaky aladany baş ýörelge öwren arkadaly serdarymyza, hormatly prezidentimize alkyş sözleri berip ulaşdyp, uzaklara ýangsalan aýdymsazly çykyşlar töwerege eksilmez şatlyk paýladyp, welaýatyň ustad aýdymçylarynyň ýerine ýetirmegine halk we döwrewap aýdymlar ýygyderli ýanglanyp, milli öwüşgünli tanslar sahna aýratyn bezek berdi. Milli däpde surlamyzy döwrümiziň belent ruhy bilen baglanyşdyrýan folklor çykyşlaryny türkmen toýlarynyň asylly däpleri çeperçilik bilen beýan edildi. Hormat prezidentimiň ýöreýti perman esasyna ýurdumyzda giňden tölenýän milli Gurban bayramynyň dawarlary Mar welaýatynyň şäherlerini, owalaryny her bir maşgyly ojagyny gurşap aldy. Mar welaýatyny halkymyzyň milli Gurban bayramynyň şäherleri welaýatyň baş meçidi bolan Gurban Ulu Hacı meçidini we beýleki meçitlerde ýer sekerde bayram namazynyň okulmagy bilen başlandy. Jemaat bolup okulan bayram namazyny bagtyar raýatlar berilýän Gurbanlyk sadakalarynyň okulýan aýat töwürleriň beýik taňrynyň dergäkine kabul bolmagyny gahrman Hacı arkadamyzyň, hormatly Hacı prezidentimiň, arkadaly serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak ýyl halk döwlet bekilli işleriniň hemişe ruwançyklary beslenmegini arzuw etdiler.
Gurban bayramynyň golat derejesindäki dawarlary Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki toý meýdançygyna geçirildi. Hormat prezident bilen Gurban bayramı münasibetli halkymyza iweren mehirli bayramçylyk kutlugy toý şäheretine atlaşanlarda bayramçylyk şadlyklaryny hasan belinde götürdi. Halkymyzyň mehmansöwürlük, bir-biri hormatly mykýaly ajaýyp milli we asly däplerine laýyk derejede tutulan bayramçylyk dawrasynyň şadlyk şowkuny uzaklara ýaňsaldy. Bayramçylyk dawrasyny ýerine ýetiren joşgul çykyşlarda arkadaşly ferdarymyzyň ýurdumyzy gülledi ötürmekde amalaşdyrýan belent makfatly döwletli işleri, mukaddes Gurban bayramy halkymyzyň milli däpdesleri, berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwri giňden wasp edildi. Bu ýerde irseklerden toy gazanlary atarlyp, olarda taýýarlanan dürli milli tagamlar welaýatyň şäherlerinden, etraplaryndan bu tutumly bayramçylyk dawrasyna gelen mehmanlara ködür edildi. Bayramçylyk şäheretiniň geçýän ýerine köp ugurly dörejilik sergilerine de ul orun berildi. Welaýatyň halipa we ýaş suratkeşleriniň täze taryhy ýam ötüşlerini wasp edýän surat sergileri öz bolşy aýratyny bilen tapawutlandy. Muzey kymmatlyklaryny haly we haly önemleriniň çeperçiligini, amal haşam sunutynyň täsirligini giňden wasp edýän sergiler bolsa bayramçylyk dawrasy öz bolşy bedeg berdi. Ýurdumyzda 3 günläp belirlenýän mukaddes Gurban bayramynyň 1-nji günüň dawarly şäherleri uly tutumly, aýdym sağly toý şadlyklaryny koşup, ol halkymyzyň arkadaşly ferdarymynyň täze taryhy ýamda manaşyrýan il-ýurt bekfitli döwletli işlerine bolan şeksiz buýsunjynyň we begenjiniň aýdyň nişanyny urildi. Mara welaýatynyň paýtaşkärni işleri şuwunlary bereketli toprakdan bol hasyl almakda ihlasy zähmet çekip gowçulary gowruja ýydyk etmek ýaly jogap ýaly işleri gowşamaýan depkinni alyp barýarlar. Halkyň arkadaşly zamanasy ýylyna tutan ýerli zähmet çekýän welaýatyň edermen daýhanlaryny kädir wagtda owa-hujulyk işleriniň guramaçylykly ýoly goýmagy hemde agrotehnikanyň talaplaryna laýyk derejede alyp barmagy netijesinde welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna gowçular bol hasyl toplaýar. Berkara döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkyň arka dagly zamanasy ýylyny uly zähmet üstünliklerine beslemek maksat edinip işleýän Mara welaýatynyň paýtaşkärindäşleri häzirki wagtda gowçuly meýdanlara edilýän her günkü ýydyk işlerine uly ähmiýet berip, ähli güýçleri bir möhüm mewsüme gönükdirýärler. Şu ýylda welaýatyň ussat paýtaşkärindäşleri ýereleri gowçanyň ýokary hasyl berýän kesellere durnukly görnüşlerini ekip, ýydyk etmek işlerini gyzgalagyny alyp barýarlar. Olar gowça ekilen meýdanlaryň her bir hektaryny daýhan ihlasy bilen gurşap, her düp ekine ýydyk etmegi agrotehnikanyň talaplaryna laýyk derejede öz wagtynda ýokary hilli ýola goýýarlar. Gowçalary dökünler bilen imitlendirmek, olaryň hatar aralaryny bejermek, ziýankeşlerden goramak ýaly çäreleriň öz wagtynda ýokary hilli geçirilmegi edermen baga daýhanlaryň buýsunjuny hassa artdyryp, olary täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öndürjülerinden ýydygyderli satyn alynýan, iş öndürjüligi ýokary bolan kämil tehnologiýaly kuwatly owagyjylyk tehnikalardyr gurallary bugünkü welaýatyň baga daýhanlarynyň esasy dayanjyny öwrülýär. 8 hatarly ýokary öndürjülükli täze innowasion tehnologiýaly bir gurallar ilmi-satda işleriň öňe ilerlemegine uly tergi berýär. Gowçuly meýdanlarda alınıp barylýan agrotehnik çäreler ekinleriň gadaly ötüp boýalmagyna we bol hasyl toplamagyna uly ýardam berýär. Welaýatyň gowça meýdanlaryna kuwatly, ýokary öndürjülükli tehnologiýaly traktorlar we owagyjylyk gurallary bökdünsi işledilip, her günde müňlerçe hektar meýdanyny ýokary hilli hatar ara bejergi işleri geçirilýär. Gowçulary ilmi-satda talaba laýyk ýydyk etmekde we ekiniň bereketli hasylyny ösdürip ýetişdirmekde gowy iş netijeleri gadanylýar. Häzirki wagtda welaýatda gowçularyň hatar aralaryny bejermek işleri bilen birlikde gowçulary şerbet suwuny tutmak işleri hem guramaçylykla alınıp barylýar. Gowçulary ýydyk etmek işleriniň talaba laýyk ýoly goýulmagy netijesinde gödüň dokundurýan gozalar welaýatyň edermen baga daýhanlarynyň şuňlary çekýän asly we päk zähmetleriniň ýerine düşýändiginden habar berýär. Günnelik geçirilýän agrotehnik çäreleriň talaba laýyk derejede öz wagtynda ýokary hilli geçirilmegi, gowçularyň bol hasyl toplamagy, welaýatyň ussat paýtaşlarynyň şu ýylda belinen belin tepkitlerine ýetjekliklerine bolan ynamy hassa putulandyrýar. Bir jogap berilme ötümde gujur gaýratly zähmet çekýän welaýatyň paýtaşkärindäşleri, ýereýleri toprakdan bol bereketli hasyl almagy döredip berýän giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize, arka dagly terdarymyza alkyş döldürni aýdýarlar. Hormatly amlarny bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 9-njy iýulda saat 20-den 10-njy iýulda saat 20-şe borjak howa barada Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanyş boluň.
Balkan vilayetine az bulut hava bolup günün ordan tiýde sekunda 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 24-29 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus ysy. Kenerik taraplarına olsa 30-35 gradus maýly bolar. Ahal vilayetine çıkıva bolup Demiradık günün ordan tiýde sekunda 8-13 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 20-25 gradus maýly, gündüzine 34-39 gradus ysy bolar. Marwulatına çıkıva bolup Demiradık günün ordan tiýde sekunda 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 19-24 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Leva pulatına çıkıva bolup Demiradık günün ordan tiýde sekunda 9-14 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 19-24 gradus maýly, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Daşowd vilayetine bulut hava bolup Demiradık günün ordan tiýde sekunda 8-13 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 19-24 gradus maýly, gündüzine 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda açyk howa bolup Demiradık günün ordan tiýde sekunda 8-10 metre ýetýän şymal ufer howa gijetine 22-24 gradus maýly, gündüzine 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça iýul aýynyň 10-ny magnit hadisasynyň gowşok täsirinde saklanan anşylýar. Edil watandaşlar, tomuz basynyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, basynyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, bunyň iç şöklesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegine maksat berýär. Mehriban ýylaşlar, bulary berja etseňiz ýeliňizden basynyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimiz jemleýär. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynçy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda tüşürsen ýa. Ähli tüşürüň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünýär. Hoş sag bolun ýa adamlar.